Göroğlu'nun döreşi. Göroğlu üçümmez dağına baka sürüp gidiverdi. Jygalybeg ýaşazyk agtygyndan göwni hoşal bolup, hem özüniň saýlap tapan tokum gylýarlaryndan göwni hoş bolup, ýol boýy aýdym-aýdy tüňlenýärdi. Göroğlu kowgulardan arany açyp, şo sürüp barşyna ýeňesi gülen namy boş golan paty-putlaryny goýan ýerine üçümmez dağına ýetdi. Barıp düşüp üçümmez dağına bir çitrek dikinip, üçüsü şo ýerde mekan tutup boluversinler. Jygalybeg altygyna bir okya ýasap berdi-de şeýle diýdi: "Oglum, sen dağlarda aw etde gediber, hem malyňy idet, ýaşy seret." Göroğlu ok atmaga şeýle bir ökdedi. Oň atan oku ýere düşenok, keyik ulon, sülgün, toğuşun atıp getirip durýar. Ne pagalar şo boldy. Bir gün Göroğlu awawlap ýörke, kerweninden üzülüp galan täze guzulan sygyra sataşdy. Ýagny tanasyny bolsa, öletini bolsa ujagyna alyp gaýdyberdi. Şol ýerde öldüri 3 adam ak bloklan mollular. Günlerde bir gün Göroğlu üçümmez dağının jülgelerini awawlap ýörke, Aspahardan gelip Mekke Medine barýan 40 galan narlar peýda boldy. Olar Göroğla duşdular. "Oğlum, ay oğlum, bu ýerde näme işläp ýörsiň?" Onda Göroğlu olara jogap berdi: "Şu ýerde öýmez bar." Öýüňiz bolsa bizi taňry mihman alarsyňyzmy?" Röwşen ýaş oglan öz başyna jogap berip bilmedi. "Şu ýerde garratam bar. Şoňa geňeşeýin." Gelip atasyna geňeşdi. "Ata, birentek galan narlar taňry mihmany boljak diýe. Olara näme jogap bereli?" Oglum, taňry mihmany gelip işigimizden gaýdan ýeri ýokdur. Barakel, bir alajy bolar. Göroğlu soň bulary terkeşdirip eltdi. 40 sany mihman Jygalybegyň çatmasynyň töweregine jaý tapsyn. "Hana ata, bular ekelmesine ekellik. Inni bulara näme berjek?" Oglum, tanan göläň otuwandyr. Berrew soýryny soý. Soýryny soýdy. Başga hyzmat etjek adam ýok. Bir gülen namyňesi bar. İkisinin biline urup, bilegini çydgap, gün galandan çäş gaýdynça gülen namyňesi bilen hyzmat etdi. Galanlarlaň baş tutanyny Abdulla galanlar diýerdiler. Galanlarlar jogap alyp uğramokçy bolan mahallaryna Abdulla galanlar şeýle diýdi: "Hawalanlarlar, bu körüň gündere soğlunyň elinden muň kanagat edip oturşuna, muň hyzmat edişine, muň päkideligine şunu tarif edip gitmedek bolmaz." Abdulla galanlar gülen namy tarif edip şo ýerde 5 kelime söz aýdar gerek. "Oğul ahyryny bilgen bir Hudadan aýlanay. 18 müň alemy öz nurundan halk eýledi. Terbiyet kılgıcı ol padşahdan aýlanay. İýmegin buğdaýyny diýip emreýledi Perwerdigar. İp hemdada bolan adam howadan aýlanay. Ger möhüm bolsa alışman ýalgançyny uçmaga, cennetim cennet, lakin hany dünýäden aýlanay.
Adam howa ele eteýledi perden düşün. Ol sebäpden dünýe gelen şişen miýadan aýlanay. Bu Abdullah bilen Naraýdar Hudaga razyny zaty päkiden bolan gaşy aradan aýlanay. Bu sözi aýdyp galan narlar jogap alyp gidiberdiler. Şo barşlaryna galan narlyň ýoly Arabistan ilatynyň üstünden düşdi. Işiga barýarlar, Taňry mehman alýan kişi barmy diýip. Ahyry bir adam aýtdy. "O galan narlar, gel 5 höwre, 10 höwre bölünip düşün. Bu bolşuňyzda bu toparňyz bilen kim sizi mehman alýar?" Biz 5 höwre, 10 höwre bölünip düşmeýäs. Biz 40 ýylyň hötdämizden gelbiljek adamyň ka düşýäs. Olmasa ötüberýäs. "Aw galan narlar, bir ilatda sizin 40 ýylyň hötdäňizden gelbiljek adam ýok. Arabistan ilatynyň paşşaty, ani şo sizin hötdäňizden gelýmese, başga pukara sizin hötdäňizden gelbilmez." Ondan bolup agdarylyp ýatyr. "O galan narlar, sizler jahan keşde oşaýasyňyz. Yalançyň durmuşyny gurrun etseňizle." Bu paşşa bolan soň galan narlar mundan sustlary basylyp set argasylýarlar. Abdullah galan nar aýtdy. "Ey tawsir paşşahym, saňa gurrun bersek, şu ýoldan gelýäkek, 3 günmiz dagynyp bir çeträkde mehman bolduk. Ana şonu bir maşgaly gördük. Yalançyda hak yaradan 2 bolsa 1 şol, 2 bolsa edil öýdi şol. Şonu saňa taryp edip bir söz aýdyp bereli, onsoň kowmajak bolsaň, bizi kysyndyryp oturma." Ani aýdyp beriň onu. Şu ýerde Abdullah Gülennam taryp edip 5 kelime söz aýdar gerek. "Ardymny eşitdil Arabyň şahy. Gülennam dek sewer ýar görmedim. 14 gijäniň münewwer mahy. Gülennam dek sewer ýar görmedim. Bollar hynaly, dendinne güdük, edep bilen sözler, gözler südük. Suraý gerdenli, biller nädik. Gülennam dek peridady görmedim. Yüreğimizden çykma dağdyr dagy, hup nädik ýasalmyş başdan aýagy. Her now şoly täze gutşmaly çagy. Gülennam dek sewer ýar görmedim. Men çykmyşam käbe diýip berada, barça gulny hak getirsin murada. Abdullah diýer bu ýalançy dünýäde Gülennam dek sewer ýar görmedim.
keşkeş mi, engam mi? Ho alanlarlar. Dedi Hudaý tarapyndan gelen mehman ekeniňiz. Gülennam diýen gaýdy Şirwan vilayatynyň padşahynyň gaýdydy. Men ony 1500 tylla berip özüm aljak bolup getirýärdim. Bir yerden gelýärkem 40 garakçy peýda boldy. Allah diýip at goýdular. Urşoýun niýtem gapyllym. Yaraglam bentdi. Yaraglar almaga wagtym bolmady. Onsoň kejebäni taşlap atym bilen özüm gaçyp gutuldum. Men Kırkatlyň Asbahan, Nisbejahan Nişapur, Evdiwar Kerman Osman Hädirbegjan, Rarwan Hewrüz, Arabistan haýty ýurduň adam tekelligini bilmän ýatyrdım. Azyl odaň ara bu sanan şäherlemden başga ýerde ekeni. Men on hökman gaýdy balaryn, hökman. Arap gyssaly öz işiniň uğruna oturdy. Abdullah alanlar desini özünün ýalňyşyny bildi. O alanlarlar. Sorap diýip günäňli moýuna batdyk gerek. O neresilen ýekece sığırını toýdurup duýduny ýyp bu ýere gelip hem o biçäreler ýamanlap gıýbatyny etdik. Günäkär bolduk. Gıýbat keşiňem jaý cehennem bolsa gerek. Indi men diýenmezseňiz muň serpaýynam zadyna mal-malyňda duýdunyň bolsa gurbany gideýin şu ýeçeden gaýra galman atlanalyň. Alanlarlar eginlerini näki serpaýlar çykaryp meýhanaň ortasyna bula vurdular-da şo ýeje o ýerden gitdiler. Alanlarlaryň bir wagt gideni arabyň tiňine de däl. Ol desine garry atyny ver uşanjul bilen eýer salyp minni. Öz ýetip ýeri, belet ýeri bassy atagamçyny. Bir näçe gün ýol ýüräp ıňdaryp bardy. Arabyň aty Göroglyň tohum gylýalynyň ýysyny alyp bir aýylgans kişiňedi sesi tokoýlara, dağlara düşüp ýaňlanyp gitdi. Görogly ýeňesiniň ýanyna ylgap bardy da ondan torady. Bu gorkunç ses nämeň sesi ýeňejan? Men bu sesi guman edýän Röwşenjan. Sen kakyň meni bir arabyň elinden alyp galypdy. Ýeriň gözünde bolsa bu ses şu arabyň atynyň sesidir. Biziň şu ýerde digimizi o bir ýerden eşitip gelenler. Göroglyň ýeňesi Gülennam özüniň başyndan geçenlerini birin gurrunedip berdi. Ataň garry düşman dost bolmaz diýip aýdanlar. Bu Arap kakyň düşmany. Güýçli ganymdyr. Bu meni alyp gider, sizden aýrar. Emma sen bir hile tapdy, şoň atyny öz tohum gylýalyňa tohumlygy dile. Oňam aty su atynyň tohumundandyr. Senem gylýalyň su atynyň tohumydyr. Onun doganat sana iýru giç peýda berer. Gülennam ýeňesi näme hilelik bilen dilemelligini öwretdi. Menem elimden gelen hileler ederin. Ahir bolmasa senem öz maňlaýyňda kyny gör. Menem maňlaýyma gelenini görer. Görogly arabyň gelen uğruny waka tohum gylýalyny sürüp gitdi. Reyhan Arap atyny sürüp gelýärkä birden tokoýyň içine gedip ýören Görogla duşdy. Ol Göroglyň ýanyna gelip ondan sorady. Ay oğlan, an berdur. He ağa, näme etjek? En kimin oğlusun? Men adym Röwşen, kakyma Adybek diýerler eken. Atama Zıgalbek diýerler. Reyhan Arap öz içinden dogry tapan ekenim diýip begenni. Soňam Görogla aýyldandy. Ay oğlan,
Öýüňiz nirede? En maňa öýüňizi görköz. Ağa, men şu tohum gylýarym höwre gelipdir. Şola ýerde höwraty tapman helak bolup görün. Sen şu atyňy maňa höwre ber. Men soň seni özüm öýüme alyp baraýyn. Reyhan arap içinden hayp bir tapar höwre goýumda näme bolýar bereýin diýip pikir etdi de al diýip atyndan düşüp atynyň jylawyny Görowlyň eline berdi. Görowly arabyň atyny özüniň tohum gylýaryna 3 tapar çekdi. Ondan soň arabyň öňüne düşüp çatmalaryny eltdi. Gülennam çatmadan çykyp salam berip, çatma arkasyny berip oturdy. Awdaňlar, oturma. Men atyň sırtyna. Ay Reyhan, inni men boljagym bolupdyr, boýam synypdyr. Inni meni ornumdan gozgamasaň ýaşydyr. Gepige bertmesene. Sen odolunu men öz pulum bilen alan halalym ahry. Men atyň sırtyna. Bolanna da bu neresi çağı bilen bu batyl biçärede näme ýazyk bar? Sen meni bulardan aýyrmagy nenen dözjek? Gülennam bir diýenini tutdy durdy. Reyhan arap ahyr bolmajagyny bildi. Eýdem bolsa bir suw berçeýin. Öz goluň bilen beren suwuň içip öz ýolumy ödeýin. Gülennam biçäre arabyň rehmini diýip begenip içeri girip Adybek sultandan galan tylla jamy suwdan dolduryp çykdy da baryp araba uzatdy. Reyhan arap Gülennamyň goşorundan tutdy da ýokary tartdy. Bir silkenni atyň öňüne çykardy. Elinäki jamyň suwuny serpdi de Gülennam atyň öňüne kete batyp atyny dolap bastı gamçyny. Gülennam atyň öňüne kete batylyp dady peryad edip ulyly bilen gaýgyrdy. Oň sete dağlara düşüp ýanglanyp gitdi. Görowly bolsa ýaş oglan elinden hiç tat gelen ok, eýdinne ağlap galdy. Şogaly begem töwerewini sermenip oturan kör, satmaň içinde ağlap galdy. Görowly arabyň giden uruna baka algap gitdi. Ýeňesi Gülennamyň ulyly bilen ağlayan seteşdilýär. Şu sözleri kulagyna ilýär. Ağlamagyn kıyamatlyk perzendim. Göz ýaşyň döküşüň ally janymy. Nice mahal jemalyňa gowunnum. Göz ýaşyň döküşüň ally janymy. Kışın al gel zanım. Aynı çavalıp gel zamanına gel kuvandım ey gül yaşımda kışın al gel zanım. Eyvallah vay vay feryat edip feldad edip ah bu ağlattın boyay düşmanlarını gel şad edip yar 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 arkamda giden gel garip yengen yad edip fıtnada çekişin al gel canımı hav yar yar canımı
kadar tere. Ay ayrılığının boy işi ölümden beter. Yar yare, yar yare. Ay indi benim günüm ahmirlen öteri. Ay köp nala çekişin gel aldı gel canımı. Hav yar yare canımı. Ay bunun namı geye kalım hicranlı dağa. Ey bağda halan ey geldi gel geldi boy çağırma ey. Yar yar ey, yar yar ey. Ay ölüm gelip kolda ey cıgalı baba. Ay gül yaşın döküşün al gel canımı hav yar yar ey canımı. Ha. Ay ölüm gelmey kolda ey zıgalı baba. Ah gül yaşın döküşün al gel canımı hav yar yar ey canımı. Öreğli bu sesi dinläp, ağlap, ýyllaryndan galyberdi. Şondan soňra bu horluga ýanyp bişip bir gadalaýdar boldy. Meni hardar etdiň, zalim aýralyk, köýmeklik üçin yaratdyň, zalim aýralyk. Çekdigim derdi pırag, ýeňem düşdüm menden ırak. Inni nire halim sorar, zalim aýralyk. Geceler gördüğüm düýüşdir, aýralyk bir yaman işdir. İki didem ganyny ýaşdyr, zalim aýralyk. Bu dünýä kimi şad etdi, aşnalanmady ýad etdi. Kim oýnady, kim mad etdi, zalim aýralyk. Öreğli diýer şiiri derga, bu halimden bolgun äge, gülen namdan bollumsa da, zalim aýralyk. Bu sözünü tamam edip, ağlay ýene gaýdyp çatmalaryna geldi. Her niçigem bolsa jygaly we başyndan köpü geçiren, kän horluklar gören adam, Arapdan yeten bu zorlukly tömi içine salyp, alty göregla göwnlük berip netihat etdi. Hey oğlum, dünyada hiç gam ime. Bu dünya panydyr. Hiç kime wepa bermez. Erte sen ulalarsın. Bu kılyalyňam bir at getirer. Olam ulalar. On bu zalim binsap Arapdan arıň alarsın oğlum. Öreğli atasynyň netihatyna kulak asyp, öz-özüne göwnlük berip bir söz diýdi. Däl köňlüm melul bolma. Meniň hem bagrym baş olly, gelli güýçli ganym uğrap. Yetmedi güýjüm ýaş oldy. Men atadan ýeke boldum, gaýgy hasrat bilen öldüm. Tağlarda telmürüp galdym. Atym ýok, işim kaş oldy. Ağladım bagrym edilli, gamyň sazlary düdülli. Yıkılıp ordan bodully, zalim Arap serhoş oldy. Öreğli gördüm özümden, heder etmedi sözümden. Ağlayıp galdym ýydyndan, gülünnam menden taş oldy.
Görowly bu sözüni aýdandan soň satmaň bir duuluna baka gysardy. Arabyň ýygynyň agdan dagy ılgap halis sütün süýnüpdir. Gysaryn madyna uka gitdi. Jagaly we agtygy görowla şeýle tapsyrdy. Oglum, sen şu baýtalyňy her gün derýaň kenaryny eltip şol ýerde otup öýber. Derýadan deňiz ata çykyp, sen baýtalyňa aralaşar. Şondan bir taý dogor. Onsoň gör näler boljak. Görowly atasynyň diýenini etdi. Bir gün ikinni nara derýadan symmak bir deňiz aty çykyp, Görowlynyň baýtalyna araşdy. Görowly baýtaly alyp gelip, bolan zady Jygalybege habar berdi. Bir gün ýerden Jygalybeg turup, "Oglum tur" diýdi. "Näme bar ata?" diýip Görowly hatyrdaklap durdy. "Oglum, sen baýtalyň bir atda urýa. Men öten akşam düýşün gördüm. Ödüm bir ayda bir ýaşya." "Ata, haçan dogýa?" "Geljek ýyl şu günler dogar oglum." "Geljek ýyl şu günler neçe günden bolýar ata?" "Sabr et oglum, sabr et. Howlukma. Basym bolar. Baýtalyňa bak bejer. Seýslede gediber oglum." "Bolýar ata." Görowly baýtalyny bakyp bejerip gedibersin. Bir gün meýdanyna bakyp görke, baýtalynyň gün tähidi dolup, taryň sagat ýaly bir zat gulanlady. Etewan etse özi erkek. Görowly oý etdi. "Ve Allah canım. Boljak taýşmyka? Ya bu başga bir zatmyka? Elay her adam bolsa, şunu atama bir görkedeýin." Ol şeýle diýip ujogyny alyp gaýdy berdi ýankyny. Getirdi garry atasynyň ýanyna. "Ata, oho oglum, baýtala bir zat gulanlady boli, boljak taýşmyka? Ýa-da bu taýdan öňürti bolýan bu uşlugy dagysmyka?" "Hany oglum, alyp ber göreýin." "Hani? Jygalybeg sypalap termelek gördü. Oglum, boljak taý. Atyň öýle şu." "Ay ata, men sana näme ýamanlyk edipdim?" "Ha oglum, näme boldy?" "Näme bolmandyr? Bir 40 ýyllanam adam götürmeýär." "Howlukma oglum, howlukma. Basym göterer. Enesi bilen derýaň boýuna goýber. Adam gözi düşmedik ýerde geçsin." "Ýagşy." Şeýle diýip Görowly taý enesi bilen derýaň boýuna eltip goýberdi. Günne 3 wagt, 4 wagt özi baryp barlaýa. Adam nazar düşmesin diýip sargalandan soň özüm gözüni yumup barlak gaýdya. Diňe taýynyň dünkülläp gelip ýörenini, garçylladyp otyp ýörenini diňşirgäp, ulagy bilen eşitip gaýdya. Bir gün baryp diňşirgese
Taýynyň dünküllüsem ýok, gyrçyllasam. Gözü berk yumulgy aňarrak baryp kulak asýa, bärrak durup kulak asýa. Hey muň kulagyna degen zat ýok. Gözüm açyp gözlemesem bolmady diýip gözüni açyp gözlese, Tay ara çaýynyň aňyrtyna gelip ýör. İşim aýtdy. Muny bir töle şemal toglap aňry türäpdir o. Indi näderkäm? Göröwül şeýle diýip garak görse, Taýynyň pelek perwaýyna däl gezip ýör. Göröwül geň alyp seredip durdy. Bir mahaldan iki saan mele donly, gök eşli, garry baba peýda boldy. Olar gelip Taýy tutup sypalap sermeläp jylawyny gaýralygyna garşy dönürip, her haýsy sagrysyna bir şap açaldy. Taýy ekräp döňdi. Ara çaýynyň arka boýuna baka, derýäň 40 gel bärsine düşdi. Taýy oyana çapyp oýnap ýör. Muny görüp ýurdy göröwli atasynyň ýaryna garşy. Edil bedene tutan adam ýaly bolup haşlap ýüregi içine sygman alwak geldi. Ondan Jygalybek sorady. Ey oğlum, sen hükman taýyň görüpsiň gerek. Ýok, göremem ata. Ýok oğlum, ýok, görüpsiň. Göreniň derrew aýda oğlum. Bolmasa ýüregiň içine sygman, ýüregiň ýaryny bölersiň. Bolýa, ýagşy ata. Taýmy görenmi? Saat bilen beýan edeýin ata. Ol şeýle diýip, Taýyny görenni atasyna garap beýan edip, ata babasyndan galan sazyny goluna alyp, bir 5 kelime söz aýdar gerek. Atam sana ardım aýtsam, ara çaýdan geçdi gyrat. Bir hümmet getdi iki babadan, kanat bağlap uçdy gyrat. Köýnekçesin essemlerden, wiin keşin tylla erden. Hümmet yetti erden pirden, derýa kimin daşdy gyrat. Yatdy ýedi uny uklady, gyrat ýolun saklady. Ara çaýyndan oklady, 40 gez bär düşdi gyrat. Görowlaýdyr ýajep bar, Şahy Merdan bol medetkär. Jylawyny iki pir var, ölünçä ýollaşdyr gyrat. Bu sözi aýdandan soň atasy aýtdy. Bar oğlum taýyň getir. Bar. Göröwli taýy alyp geldi. Jygalybek şeýle diýdi. Oğlum, bir ýer küme bar. Oň üstünden gaýym basarda taýyny ýeriň teýinne 40 günläp bak. 40 günläp. Göröwli atasynyň aýdyşy ýaly taýyny ýeriň teýinne 40 günläp bakdy. 41-nji gün Jygalybek tapşyrdy. Hani, bar oğlum, bar. Taýyňy getir, bar. Göröwli baryp taýy iýdik getirdi. Jygalybek sypalap sermeläp durka bir ýerine gelenne şeýle diýdi. Yer kümeň bir ýerinden gün düşüpdir oğlum. Ine. Şu yerine gün düşüpdir. Ýok, gün düşen nälir ata? Hani, bar, yer kümeňi esewan et. Gün düşen ýere bolandyr oğlum. Bar, esewan et. Göröwli baryp esewan etse ýanky yer kümeňiniň bir ýerine azyrak
ışık alıp şo yerden gün şöneken. Atasynyň aýdany dogry eken. Entek bolman oglum. Ol ışgalan yerini gaýym matyrda ýene 40 günläp bak. Öreğli ýene 40 günläp bakdy. 41-nji gün ýene de Jygalybek oňa taýyňy getirdi. Öreğli taýyny getirdi. Jygalybek sypalap termelap gördü de şeýle diýdi. Oglum, taýyň kemäge almandyr. Ýöne bu ýeriň teýnine bir näme hapalanypdyr. Muň kelleksini, o awagyny eşiklerini sypyryp ýalaňyşlap, ara çaýynyň boýuna goýber oglum. Bir selenläp göwüni açdyn. Ýagşy ata. Göreğli atasynyň aýdyşy ýaly taýynyň hemme eşiklerini sypyryp ýalaňyşlap, arkasyny sypalap, ara derýaň boýuna goýberdi. Emma atasynyň aýdanyna ýagşy diýse de öz içinden ay garry gepin köpeldiýäsiň boli bir işiň üstünden el taýmasaň ýagşydyr diýip goý etdi. Näme de bolsa atasynyň raýyny ýykyp bilmedi. Göreğli taýyny goýberip bir beýik gaýaň üstüne çykyp keyp edip seýinlap duruversin. Seysen günläp ýeriň teýnine tümde wakylan taý ak suýmurt goýaly towalanyp göz açyp ýumyňçaň 9 aşyrlýar. Taý bir agnap durdy da gurry selkinip gün matara garap goýrugyny jaýtardyp ýüdüň salyp ötäwdi. Öreğlim iki synyň beline çalyp berdi ýygynyň paýyrdyny. Ol şo barşyna ay gaýrat gow men munno how diýip taýyň ýygynyň gaýgyrdy. Ol sen gaýklyňa gulak asýamy. Zeýget bir men gözümden gaýyp bolup gitdi. Öreğlim bir meýdan algap haris ýadady. Hay garby döwlet. Ol şeýle diýip duran ýerine atasyna bir işiň üstünden eltjekdiň, eltdiňde dynyň onna ol munna diýip gepin köpeldişiňden bilýärdim diýdi. Oğlan duran ýerine hüngürdäp ýygyna gaýtdy da ýol boýy öz içinden pikir öwürdi. Men eşdiýädim. Adime ýamda herkim ata-enesini gaty garran soň götürüp eltip bir beýik dagyň aňyrsyna taşlap gaýdýan ekenler. O näme şün beýdiýärlerkä diýip men gynanýadym. Emma gaty dogry diýen ekenler. Inni bilip galdym. Garrylaň şuň ýaly deleli ýetirýänini görenlerinden soň olar taşlaýan ekenler. Inni men muny arkama götürüp dagdan aşyryp taşlajak bolup adary galyp berenimden baryp muny bowulraýyn. Ol şeýle diýip şondan soň ýurdu atasynyň ýanyna garşy gelip sen men ýok tuttu ýakasyndan şatyrdadyp towlap kör atasy Jygalybek sorady. Ay oglum, ay näme boldy? Ay. Jygalybegem çatmaň artky öresinden gaýym ýapyşdy. Bu bäri çekýä, olam gaýym ýapyşypdyr. Çatmanyň ardy lenkilläp galyp gidýär. Wah oglum, ay duruwer ber habaryňy, ber ahyry. Habar şu garby döwlet, derrew ýymanyňy gör. Ey oglum, men imanly gidenim sen näme gaýgyňa? Sakkal bolsa ýoluny, ýaka bolsa ýoluny, habaryň ber ahyry oglum, ber habaryňy. Habar taý gitdi ata. Otur oglum, otur sabır et. Taý hiç ýana gitmez. Oglum, ana bir gömme çörek bişir. Oň ýaryn maňa goý. Ýarynam şoňa salla.
taýyňa ýerinden günüň matýany uğruna ötägit. Ekowny ýol ýörep üçlenji gün bir çınaryň saýasyna bararsyň. Barsaň bir aksakal bagy oturanlar. Akşam 12 kişi bolarlar. Yarım akşam 40 kişi bolar. Daňa ýakyn 360 erenler şo ýerde jemlenşerler. Şo ýerde hem taýyňy eline bererler oglum. Bolýa ýagşy. Görewli ondan soň bir gömme çörek bişirip, ýaryny atasyna berip, ýarynam uşagyna sallyda taýynyň ýydyna alyp ötägitdi. İki günden ýol ýörep üçlenji gün bir çınaryň düýbüne bardy. Barsa bir aksakal baby otyr. Ular uku wagty 12 kişi boldy, gece yarım 40 kişi boldy. Daňa ýakyn 360 erenler şu ýerde jemlenişdiler. Bu da ýadap baran oglan bir çetde ukla galyberdi. Erenler jemlenişip bu nähil oglan bolşy berdiler. Onna Hydrata aýtdy. Benim nepes oğlumaz. Erenler sorady. Sen nepes oğlum bolsa, haýs kişiň dogmasa bi. Onna Hydrata aýtdy. Adybek Sultanyň ogly. Çagalyň awtaga bi. Onna erenler şeýle diýdiler. Dek kişiň dogmasy däl ekeni. Biz şu wagt jim wagtymyzda wagap berip, şu oglany maksadyna ýetirsek, niçik bolarka? Erenler ýagşy bolar diýdiler. Ýagşy bolar. Olar maslahatlaşyp, örewlüni yatan ýerine beýhuş etdiler. Garnyny ýaryp, içini bagryny ýuwup, arasalap, içini nurdan doldurup, ýene jaýba-jaý goýup, barça erenler hata berdiler. Örewli asgyryp ýerinden turdy. Arasta şerapdan 41 jam berdiler. Onu içip mes bolup ýene ýykyldy. Ýene erenler hata berdiler. Ýene asgyryp ýerinden turdy. Toňra kutrondan dat taýym diýip gaýgyryp turdy. Hedreti alyp bir nagry çekdi. Taý eýetiniň ýanyna gelennek hokronyp kişiňäp geläýdi. Ine oglum diýip taýyň tanapyny görewliň eline berdiler. Erenler diýdiler. Hydrata, sen bizim nepes oğlumuz diýip aýdýasyň. Bu oğlunyň meskeni çöllü görnýäle. Muny kapy elenler ýürmekden uturaýlyň, atynyň özüniň üssü başyny şu ýerde şaýlalyň. Erenler muň atynyň eýer esbabyny düdedip, şaýlap, özüniň esbabyny düdedip, sagır ýadyk, şemle guşok, unnuz sopgoç telpek, pereňi mawut çäkmen geýdirip, şeýle diýdiler. Oğlan, minatyňa, özüňi mübareklep, bir nama di. Senin köňlüň daýhançylykdamy, bagşçylykdamy, batyrçylykdamy ýa morluçylykdamy. Sen uruň bir aňlaşaýly. Ýagşy diýip
görowly atyny ödünü mübarekläp, erenlen gaşyna bir 5 kelime söz aýdar gerek. Bedewatyň tarypyny aýdaly. Her hünäri 3 ýaşynda bellidir. O zaman ayaklı bädigen toýnakly, gözi dağ başynda burnu yellidir. 3 ýaşyndan gadam goýsa bäşine, uýanlaryna gol yetmesin başyna, awçy kimin gözi degre daşyna, uğrasa seweşe, bäti bellidir. Inerdek mes bolar 7 ýaşynda, yeter, hanimler getir gaşynda. Lasyn kimin gözi degre daşyna, bir gut sypatlydyr, tuğun tellidir. Bedewatyň arzu jany tennedir. Ey pirimiz, bu kolumuz sennedir. Öröwli bir ýazyklyja bennedir. Meýdanyna baş bedew ýowda bellidir.